Bi her telefon gelende beýdip ylgap durjak bolsaň-a bu durkuňdan zat galmaýar seň. Näme boldy başlyk düşünmedim-le. Düşünmediň-ä? Ýok. Düşünmez ýaly näme bar-ow? Jaň gelýär ol ylgap gidýäň. Şu müşderini taşlap gidýäň özüňem. Şu müşderiden zerur seň näme gürrüň bar gizlin gürrüň bar? Şeýle gizlin näme gürrüň bar? Mende gizlin gürrüň nämiş asyl? Ýaňy gelýärkäm işe gelýärkäm elimden telefonymy gaçyrdym. Hawa. Bir zad-a boldy şoňa. Şondan bäri ýöne gygyryp dur. Aňyrdan biri maňa jaň etýär-ä. Ýiti şu gapdalynda durup gygyryp duran ýaly-la. Şoň üçin muň bar-a, bir müşderiň ünsüni bölmesin diýip aňryk gidip gürleşýän. Şeýlemi? Baý, seňem şu gysyklygyň galman geçjeg-aý. Özi boljak şu telefonmy? Hawa. A muny taşlap täze alaýmaly bir gymmat telefonam-a däl eken bi. Wah, aljakla, ýöne işden soň alaryn-da, şu wagt gidip telefon alyp bolýarmy? Şeýlemi? Hany gandymam-a görnenok. O näme, olam ýokmy ýa? Bar-a gandym. Nirde ol? Bir arassa howa çykjak diýip ýaňy daşaryk gitdi, ça, çagyraýynmy? Çagyrma, dur. Özüm şu ýerde dur, bärik gel. Şu taýda gürleş hany. Gürleşiber, näme tisgin-tisgin bolupsyň-aý? Onda gürleşäýjek şu Gürleş, gürleş. Alýo. Işdemi? Hawa. Meni soradymy? Kim? Kim öwretýän o çişik meni soradymy? Näme gürläňok how, senden soraýan. Çişik meni soradymy diýýän. Bagyşlaň, siz başga bir ýere düşdüňiz öýtýän. Gaýdybam şu belgä jaň etmäň. Beh. Tanamaýan kişileňem saňa jaň edäýýämi? Aý hawa. Käwagt şeýle bolaýýa-da. Ynha, düýnem biri agşam. Hawa. Maňa jaň etýär. Şu gün agşam näme oýun görkezýäňiz diýip. Menem diýen, how, bärde teatr däl, sen biriniň öýüne jaň edýän diýip öçürýän-dä. Hä, şeýlemi? Aý hawa-da, tanamaýan adamyň bilen gürleşip durmaň gyzygam ýokdur-la. Öçür. Näme üçin? Öçür soň aýdaryn. Ony alyp näme etjek, sen tanaňok-a. Şu tanamaýan adamyň telefony saňa nämä gerek? Onsoňam men saňa bir zat aýdaýyn. Şu gahar-gazap adamyň ýüregindäkini daşyna çykarmana kömek edýär. Goý, seniň bu tanamaýan adamyň birazjyk gahary gelsin. Soň ýene-de saňa jaň eder bi. Arkaýyn bol ondan. Indi alaý, gürleş indi, gürleş. Alaýyn. Al, gürleş. Alo. Eý, kelte, inçe, jyrryk, mürrük! Ýene bir gezek meň bilen gürleşeňde telefonyňy öçüräýseň, iniň boýnuňy desseň ederin. Eşidýäňmi? Saňa diýilýä-ow, näme diliňi ýuwtduň, eşidýäňmi diýýän? Hawa-haw, eşidýän, eşidýän. Eşiden bolsaň akyllyja bol. Maýda, jyrryk, mürrük, kelte. Işe gijä gal diýip näme men sylamajak bolýanmy? Seň özüň işe gelmeýäňde ýa işden gijä galaňda ýa işden irräk gideňde seň arkaňda durýan-a. Seň pyssy-pujurlygyňy ýapýan-a men. Eşidýäňmi jyrryk-mürrük? Hawa, eşidýän, eşidýän diýdim-ä, eşidýän. A-a, ine munuň başga gürrüň. Eger birden bar-a, men çişik soraýsa, bilýäňmi näme diýmelidigimi? Gandym ýaňy daş-töwerekde gezim edejek, arassa howadan dem aljak diýip, daş çykdy diý, bolýamy? Gandym. How. Bagyşla, men bar-a seniň o çişik diýip kimi göz öňünde tutýanyňy bilemok. Bilmegem islemok. Meň üçin bar-a hemme adamlar durmuşda des-deňdir. Onsoňam bar-a, men bar-a işde diňe işiň aladasy bilen bolýan. Maňa ol ýaly zatlary diýme, özüňem gel çaltrak işe. Eý, bolýar-eý, jyrryk-mürrük. Näme çişik diýip, ol ady sen dakdyň-a başlyga. Näme möldürän bolýaň? Hä? Ýalan sözleme gandym, eşitýäňmi, ýalan sözleme, men ol ýaly zady hiç kime diýemok, diýmenem. Beh, bu adamlar nähili bolupdyrlar, diýmedik zadyňy diýdirjek bolup durlar-aý. Köşeş Gurban, köşeşsene. Beý, men bilýän-ä. Seň olar ýaly zat diýmejegiňem bilýän. Sen mydama dogrujaňy aýdýaň-a, sende günä ýok. Indi gör, ýaňam dogrujaňy aýdan ekeniň-ä, gandym açyk howada dem alýan diýip. Indi gandymyň özem aýtdy ony, açyk howada dem alyp ýörün diýip. Sen arkaýyn bol, sen mydama dogrujaňy aýdýaň. Şoň üçin bi näme diýsemkäm, hany gandym bir sag-aman bir gowy bolup dem alyp gelsin. Onuň pikiriňi durlapjyk bar-a, senem oňa çenli özüňi dürsärsiň. Ýanyma baraýersiňiz-a, bomy? Bolýar. Alýo. Waleýkim essalam. Başlyk salowmaleýkim. Şükür. Menmi? Men işde başlyk. Men işde diýen. Hä, bir azajyk başym aýlanjak boldy ondan bir. Arassa howadan dem alaýyn diýip bir daşynda aýlan-şaýlan etdim başlyk. Hudaýa şükür. Şu wada erbetde. Baş aýlanmam aýryldy başlyk. Aýnaň? Nämäň aýnasy ol? Başlyk. Maşynyň aýnasyny Hä, maşynyň aýnasyny açmasaň arassa howada nem alyp bolmaz diýýäňmi? Ýok, arassa aýnaň gapysy açyk, bu maşynyň gapysy. Ýok. Gapysynyň, maşynyň aýnasy açyk başlyk, arassa howadan dem alyp otyr şu wagt. Hawa. Bagyşla başlyk. Bikara maşyn girdiň geldi. Meň maşynymmy? Şu meň maşynym bikara nirden geldi diýende başlyk. Men maşynyň ýanynda durun. Kimiň maşynyň ýanynda dursuň? Meň maşynym ýanynda dur. Saga? Sag tarapamy? Başlyk. Salowmalikim başlyk. Waleýkim essalam. Bärde ekeniň o? Birneme gijä galdym, eglendim, bagyşlarsyň-da başlyk. Ýok, zyýany ýok, zyýany ýok. Men şu wagt oň üçin däl. Başga bir mesele ýüze çykdy. Bir ýerik gitmelimi başlyk? Ýok, gitmeli däl. Seret, häzir saňa biri jaň eder. Sen şony al-da sesini güýçlendirip goýbersene, menem eşider ýaly. Al, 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 al. Al şony. Ýok, mesele däl. Aý. O näme sürdüň ony? Gurbanmy başlyk? Biz jaňa garaşýas-a. Ýok, men şo jaňa garaşýan-da. Şo jaň gerek maňa. Alsana ony, al häzir jaň eder ýene. Gurbanyň jaňynamy? Hawa, al. Alýo. Näme-ow, telefonyňy öçürip gaharymyň gelýänini gelmeýänini biljek bolýarmyň? Pikirim etme, bu gün meň hiç kim gaharymy getirip bilmez. Bu gün meň keýpim kök, näme üçin diýip sora? Näme üçin? Sebäbi seň çişiklerini başlygyň özi eşitdi. Ba ba. Gandym jan, meň telefonym seň telefonyň ýaly pyşyrdap gürränok, sesimiň ýetdiginden gygyrýar. Neme, Gurban. Oý, ýöne Gurban diýme, Gurban diýme. Sen entek bar gyzykly ýerini eşit. Ony dagyny eşidäýseň, diliň damagyňa gider. Bilýäňmi näme boldy? Eý, Gurban. Näme bolanyny bilýäňmi? Bilemokdym. Seň aýdan o ajaýyp sözüňden soň, başlygyň ýüzi duw-ak bolup, eli-aýagy sandyrap, Gidip barýar-a gözüni gögerdip. Däri-dermany zordan özüne getirdim. Şu wagtam ol seň geleriňe garaşyp otyr. Menden saňa maslahat, muny ula goýbermäli. Eger-de şu sözi kim aýtdy diýseň, men aýtdym diý, bolýamy? Eý, Gurban. Ol meň aýdanymy bilmesin, bolýamy? Bolýa, Gurban, neme, Gurban. Bolýan bolsa, gel onda çaltrak, garaşýan men. Gel onda çaltrak. Gur. Düşnükli. Hawa geldim nä gelenimi görüp geldimi diýmäň näme? Nememi? Baralymy onda? Nirä? Başlygyň ýanyna. Başlyk gelsin-dä. Nirde ol? Meň maşynymda otyr. Seň maşynyňda? Hawa. Näme işleýär o ýerde? Meň maşynymda bar-a ýa. Ikimiz telefonda gürleşdik-ä. Seň aýdan gürrüňleň hemmesini eşitdi. Şony diňlemäne geldi. Menem otur başlyk diýdim. Ha? Meň ýaňky saňa diýen sözlerim başda eşitdimi? Gowy eşitdi. Şular eşitdi-dä. Be, näme diýdi onsoň? Hiç zat. Hiç zat diýmedimi? Hiç zat diýmedi. Ana, başlygyň özem gelýär. Hany oturyň oglanlar, oturyň, otur. Otursana bir ýüzüňi aç-a, beý, bolşuňyz nähili? Ýüzüňi aç-a, Gurban. Eý, biziňkem aňsat däl, menem düşünýän şu zatlara. Sebäbi bi işden ir gidýän bolsak, gijä galyp gelýän bolsak, käwagt işe gelmeýän bolsak, munam biri-birimizden gizleýän bolsak, şony ýapýan bolsak, ine şu zatlaryň netijesi işde bildiräýýär-dä. Hawa. Eý, muňa näme bolandyr? Meň özüm günäkär bolmagymam mümkin. Sebäbi bar-a, siz bilen bir arkaýyn şuny ýaly çaý başynda söhbetdeş bolup-a oturamzok. Şu zatlar galyp barýar. Bir birek-birek bilen bir pikir alyşmak, birek-biregiň maslahatyny diňlemek şu zatlar galyp barýar. Şoň üçinem men sizi ýygnadym. Şundan şu ýana bar, biri-birimize lakamymyzam tutmalyň, göwnümize-de degişmäliň, ýüregimizem çişirmäliň. Bir arkaýyn bir äbede-jüýje bolup bar-a işläp bolar-a-how. Öňler nähilidi öňki bolşumyz? Bir çaý içerdik, pikir alyşardyk. Hawa, şo günümize gaýdyp geleliň. Arkaýyn aramyzda hiç syr bolmasyn. Bir işe ýapyşamyzda işiň bähbidi üçin şeýdäýeliň bolmanda, ha? Bolar başlyk, bolar. Şu çaýyň-a tagamy üýtgeşik bolar. Gaty üýtgeşik. Bolmanda-da, käde şeýle-de bolýar.